Essalawwaleýkum hormatly watandaşlar. Sapar aga salawwaleýkum saňadam. Waleýkum Halmyrat aga gowumysyň illeşler salawmaleýkum. Buýur Halmyrat aga köpden bäri ikimizi kän ekrana da görenoklar bu ýaşlar. Aha ýaşlar bize gezegem berenok tüweleme. Sapar aga indi görýäňmi indi Ýyl ahyry bolup gelýär-de, indi ýene birnäçe günden täze ýyla geçýäs. Ýöne şu üstümizdäki 21-nji ýylda ýurdumyzyň içinde bir wajyp syýasy wakalar ine halkyň emre durmuşyna degişli näme bolup geçdi. Gowy zad-a ýok, ýöne şol indi bir oňaýsyz bolan wakalaram ýa ýagdaýlaram ýa halkyň durmuşyna negatiw täsir edýän ýagdaýlar barada-da Durup geçsek hem ýylyň jemini jemlesek şu taýda. Men şony sen bilen bir ara alyp bir söhbetdeşlik etjek bolýan. Ol birinjiden, ikinjiden onsoň ýurduň daşyndaky ýagdaýlar bar, türkmenlerimiz bar, bütin dünýä ýaýran. Bilaň durmuş şerti, bilaň iş şerti, bilaň aýlyk ýagdaýy. Gün geçdigiçe bulaňam ýagdaýlary agyrlaşyp dur. Üçünji ýagdaý, indi ýylyň jemi bolup bar diýsem aýtsak aýdyp bolsak, şonda indi bir ýylda biziň şol guramamyz hökmünde, Täze Türkmenistan hökmünde, täze gurujy mejlisimiz ýagny geçiş döwrüniň hökümeti iki guruldy. Garaz kän edilen işler şo barada biraz durup geçsek halkada biraz gysgaragam bolsa informasiýa bersek şo bilenem ýylymyzy jemlesek ine şoň üçin ikimiz şu mesaýy gürrüňdeşlik etsek gowy bolarmyka diýýän. Näme diýseň Halmyrat aga ine hyzmatyňyzda. Onda Sapar aka şondan başlan hawa ine 21-nji ýyla geçenimizden soň yglan eden reformalarymyz bar, hawa hökümediň öňünde goýan şertlerimiz bar, haýsy ýerine ýetir, maý aýynda diýdik, näme diýdik, hawa hiç birisi ne diňledi, ne ýerine ýetirdiler, ne ýetirjege meňzeýär. Hem ykdysadyýetçi hökmünde, hem reformasynyň ideology hökmünde söz senden şu meseleler barada başlaýsak başyny. Halmyrat, neme şu plan zat etdik diýmäni men bir gowy görýän adam däl, ony edip bilmedik zatlarymyzy aýdaýyn men. Hawa. Etmeli zatlarymyzy. Ýa-ni entäk netije alyp bilmedik nemämizi aýdaly edilen zatlary halk görýändir, bilýändir. O bilen, o bilmedige de gerek däldir. Onuň üçin bilmesine de gerek ýokdur. Şolar ýalak neme. O biziň ne esasy men indi öz nemämden aýdýan-da. Halkyň gözüni açmagam dälden gözüniň öňünde bir şor bar-da, ýagny perde. Ýa-da milli, ýagny gözüne bir zat çekilen halkymyzyň. Ýorka, ýorka. Ýolka bolsa, şo ýolka demäni görmeýän zatlary bar-da. Ondan gulagy biraz gurşun guýulmadyk bolsa-da, Ýöne içine bir zat guýulan, eşitmeýän demeleri bar-da. Ne, men onu näme üçin şeýleräk demede aýdýan tarzda. O döwletiň başynda kim bolanda-da, o döwlet ýolbaşçysy kim bolanda-da tapawudy ýokdur. Ýöne çaga çaga seňkä. Owa, indi e, biziň ne Türkmenlerimiz hasam beter ýaşy gartaşan nemeler çagalarynyň gelejegini perde nemesini ýaňky bilmedim ogurladylar diýseňem bolýar. Zaýaladylar diýseňem bolýar. Sebäbi sowatsyz, kärsiz, hünärsiz galdy. 95 96 prosent. O da gözleriniň alnynda şulaň nemesi bilen. Ýa sesiňi çykarmasaň sen yrza diýdiň bolýar-da. Şulaň meýli bilen diýsek ýalňyş bolmaz. Ine, göz öňüne getirip gör. dil reformasy diýip näme etdiler, türkmen diline geçiş, ondan latin alfabetine geçiş, ondan esas dil türkmen dili, bu zatlaryň hemmejesi gulaga dogry ýakýar. Bolmaly zat. Ýöne şoň hiç bir altyapysynyň ýokdugyny, oň altyapysy bolmasa bir guşak däl, bir küç guşak sowatsyz, kärsiz, hünärsiz. Bir adam beýnisini çaýkasalar nadanlygyň aňyr başyna ýetirip goýlan neme. Sebäbi ine öň ors nemesi iň soň widuşydy. Diýse isleseň islemeseň literatura näme diýseň bardy. Ýöne sen ony kesdiň, aýyrdyň. Onuň alfabetini üýtgetdiň-de. Indi şu täze alfabetde türkmen dilinde 30 20 ýaşan, 20 30 ýaşan adam näçe kitap okap bildiken? Kitap okamaly näme bar? Ilki bilen şony neme göz öňüne getirip görüň. Ha, bu da bir nemede ýöne en döwleti ýapdyň. Döwleti dünýäden ýapdyň. Interneti petiklediň. Şu adam petikli. Ol azajyk syzany bilen ol ýa ony adam şekilli ulanyp bolanokda. Oň bolany bolmadygy Rulokan demesi ýok. Indi şu ýagdaýda o ol ony edýän belli kim edýän. Näme üçin edýän hem belli. Ýöne ýene de bir sapar aýdýan. Çaga seňki. Sen ýa gijijek eşret üçin ýa azajyk bir bähbit üçin ýa başga bir zat üçin Buňa men gorkdum danin çagamy nadan edip goýdum diýmäge de namysyňyz çatmaly däl. Ine şu bu ady goýulmady da. Şu şu prosesiň ady goýulmady. Şu prosesiň nemesem öwrenilmedi. Ine buny mugallymlar alymlar, bil, bilim adamlary şolaň meselesi şu. Şunun alak bolanda eýle netije berjegini bilmeli adamlar şul adamlar da. Olar şu güne çenli indi biz düşündirmesek, şony düşündirýän adam, düşündirjek bolýan adamam ýok da. Gaýtam şoň üstünde spekulýasiýa edip, biz ine türkmen dili barada göreşdik, ýa türkmen alfa neme ýa latin alfawidine geçme barada göreşdik, gowy göreşip, ýöne bu alt ýapysyny etmän göreşseň ýa başga bir zat etseň, ýagdaýym şunalak bolanda, sen iki sany üç nesiliňi ýitirýäň. Ya, o muňa kim günäkär? O indi günäkär gözleşip görmedim derler. Ýöne siziň öňüňizdäki, gözüňiz öňündäki perde biziň maksadymyz. Şo perdäni açmak. O siziň şo perdäňiz bar bolsa, şu günem bar bolsa, ertirem boljak bolsa, o siziň geljegiňiz ýok. O size kömek edip biljek adamam ýok-da, bizem edip bilmeýäs. Yani onu açyk aýdyp otyrys. Biz şo şory, ýagny şo perdäni doly galdyryp bilmedik e, diýip düşünýän-de. E, sebäbi e, ýagny bir normalny durmuş ýa-da iş dünýäsindäki adamlar üçin ýa normalny bir adam ýalak bir düzgün tertipli, kanunly kanunyň üstünligi bolan ýerde arkaýyn ýa-ni zehiniň bar bolsa, ukybyň bar bolsa iş edip biljek adamlaryň gelejegi üçin bu zatlar. Ýa Halmyrat üçin däl, meň üçin däl. Ne şu zatlary biz e, bilmedim, doly düşündirip bilmedik. Ýa düşünenem bolsa gaty bir az gatlak. Ýöne öňküden kän üýtgeşik üýtgetmäň ba üýtgemäň bardygyny görýäs, neme diýäs, ýöne ýa şor açylmadyk, perdesi açylmadyk gaty kän. Bular ene birinji demem edip bilmedik zadymyzyň biri. Şu doly edip bilmedik de bolmasa ýaňky eşretli durmuş, normal durmuş size gerek, başga birine gerekdir öýdüp düşünýärler. Da onu biri edip bermedidir düşünýär. Olar ýalak ýaňky düşünjeli adamdan gaty kän eken. Ne şu men ne e, bir ýylyň içinde şu mesele barada kän dem etdik, ýöne bilmedim doly netije berdimi, berenokmy. Hä, sebäbi e, Türkmenistanyň içinde bunu içine girmez ýalak o interneti gowşadýarlar, ýapýarlar, goranjak bolýarlar. Ýöne öň içindäki halk biz aýtmamyzda da özüm düşünmeli bu zatlar. Başga zada düşünip bilýärler. Ne men ne bir nemem şu beýlekilerini ýadyma düşenini aýdaryn Halmyrat aga. Edip bilmedik zatlarymy biri şu. Sesiň sesiň ýapyk Halmyrat. Ýok bilýän sesim ýapyk. Onda sag bol. Men häzir üstüni ýetireýin öz bilenlemde. Hakykatdan hem ýa seň aýdyşyň ýaly biz şu meselede öňümizde goýan maksatlarymyza ýa sepgitlerimize ýetibilmedik bu ýyl. Olam ýa biziň ikimiziň günämiz däl, ýa töweregimize ýygnanan ýaşlaryň günäsi hem däl. Halkymyzyň umumy bir doňaklyk ýagdaýda ýaşap oturarlygy ýaly bolup dur-da, özüne degişli däl ýaly bolup dur. Sen aýdýaň-da, ýagny şol çagalaryna haýpy gelenok diýip. Haýpy geljek bolsa aýtdyk hana wirus pajarlap dur ýurduň içinde bir çetinden halky gyryp. Şol sanda çagalaryny. Ikinji tarapdan aýlyk güllük ýok. Bilýärler gelejeginiň hem ýoklugyny. Ýöne şonda-da bir şeýle bir äwmezek halkymyz bar. Orsça aýtsak pofigizm diýýär-de, hiç zat maňa degişli däl diýen ýaly, bir başga planetada ýaşap ýören ýaly meň göwnüme bolmaz Sapara. Her hili edip aýdyp gördük şuny süýji söz bilen, hawa, namysyna degjek ajyrak sözler bilen hem diýlen ýeri az bolmaz şu geçen bir ýylyň dowamynda. Hawa, her hili aýtdyk bol ýöne şo oýanýan Ýalandan oýanman ýatanyň sany gaty kän bolupdyr. Elbetde, şu meselä, ýagdaýa, kynçylyga düşünip, indi herekede başlarlaram bar, ýa düşünip häzir ikirjiňläp oturanlar ondanam kän. Ýok, şular etsin, biz göreli diýip oturan, olardanam kän. Ondan şu üç massany birikdirýäň weli, ýaňky biziň gazananymyz ine bir goşawujyň ýa aýagyň içindäkije zat ýalak bolup galýar. Eger şu ýagdaýdan mytdylap gitjek bolsak, biz bilmedim-de, döwlet, ýurt galjak. Halmyrat, buny buň sebäpleri o bizden bolmagy mümkin. Biz sebäbi bu zatlaryň adyny dogry goýamzok mykan diýende. Ine çagasyna şolar ýaly kastly diýilýär-de bu ýaňky adamyň edip biljek iň uly jenaýatlarynyň biridir. Men çagaň ömrüni köýdürmek günäsi däl. Şony enesi, atasy sähel bähbit üçin ýa-da bir delil tapyp, şoň arkasynda bukulyp bilýän bolsa, buň adyna binamyslyk diýsegem gelşip durandyr, bigaýratlyk diýip, nadanlyk diýsegem gelşip durandyr. Buň ýaňky sypaýyçylyk ediljek nemesi, ýaňky türkmen leksikonda bolmaly däl. Ine, şo zatlary halka bilmedim nädip düşündirmeli. Ýa-da biziň düşündirip bilmeýänimiziň nemesi ýa biziň ýaşymyzdakylar eýýäm ýurduny täzelän o şu nadanlygyň içine ýetişen adamlar bu nadanlykdygynam bilmeýän gatlak bolmaly. Şol ikinji nemede men indi ýadyma düşdi aýdaýyn. Şu ýalanyň içinde dogulup, ýalanyň içinde ölen ömri ýaşan adamlar da Türkmenistan şol indi ikinji neme biz özümize dönmämiz gerekde. Ýa samimiýete o sözi ilk bilen biz leksikonymyza girizmeli. Biz doganymyzdan ýagny ir bilen turýardy. Tä gün ýaşaýança, ýa 3 65 gün, 365 gün ýalanyň içinde. ýaşap ýörüs. Türkmenistany men göz öňünde tutýan-da. Gündelik durmuşy şondan ybarat. Oň ýalandygyny bilenok, oň erbetdigini bilenoklar. Duran ýerinde adamlar durşy bilen ýalan, o ýalanyň gapdaly bilen töhmet ýenesi. Ony e, biziň türkmen milletimiz e, şony indi e, ýokuş görmez, ýa-ni bolmaly däl zat ýalak görenok-da. Ony bir e, ýaňky gündelik durmuşyna öwrülipdir. Gynansagam bu gaty ajy zatlardyr, Halmyrat. O. Dogry. E, biz şol demämizi samimiýete dolanyp gelmeli. O biziň halkymyz şoňa suwsan. Şoňa gelmesek, o biz e, ýaňky ne syn edip görüň millet O siziň şu oturşyklarda, toýlarda aýdýan birek-birege, ýagny size bir owadan neme söz ýalak bolup porruk-porruk sözler siziň iş tutuşyňyz hem şo sözler bilen şo o aýdýan tostlaryňyz ýalak ýagdaýda iş tutýansyňyz, ne iş tutýan adamlaryň nemesine bar seredip göräýiň. Durmuşyňyzam şodur. Hawa. Döwletdäki işleýän adamlar hem siziň araňyzdan çykyp gaýdýar. Şo tosa aýdyp ýörenler şo. Döwletem şo tosa bilen emesi ýalak ýöredýärler-de. Bu betbagtçylykdan başga ýeri ýok. Hawa. Siz ýaňky köne hawa biziň erbet diýen döwrümiz bar-da. Sowet döwrüniň nemesi biz ony gowy görüp neme edemzok. Şo döwürdäki edilen zatlaň, bar zatlaň soňuna çykdyňyz-da. Men de elementarny bir käbir mysallary getirip berin Halmyrat aga. Neme etseň, ondan depe saçyň üýşer. Öň sowet döwründe poçta diýip bir zat bardy işleýände, şeýlemi? Hawa. Köçeleriň ady bardyr, nomeri bardyr, hemme ýerde bardyr. Indi poçta diýmegem, ýagny islendik işiň altyapysydyr. Ýagny poçta dogry işlemän, o sen habaryňam, hatyňam, ýagny iberen önümiňem bar, näme ne iberýän malyň, zadyň hemmeje poçta bilen gidýär, gelýär. Ne şu taýda görýänsiň poçta nähili işleýän. Bu ähli bilgem, ähli neme-de. Ýöne şu wagt diýä, köp köçeleň diýä, ady ýok diýä, nomeram ýok jaýlaň. He. Owo, owo ýerlerde şondalyk. Ine şo derejä ýeten e, biziň e, ýaňky ýokarky ýa kripto kratiýaň demesi ýöne diňe ogurlyk bilen de başga hiç ýaňky e, dynnyk ýalagam döwlet düşünjesi bolmaly däl-de. Ne şu wagt seret görüň millet ne poçtaňyz barmy nädip işleýär şu? Ýa-da köp ýerlerde köçäňiň ady ýokdur, nomeri ýokdur jaýlaň. O indi sen internetde şu wagt e, o alyş-veriş edilýär-de. Indi töwde şoňa gaýyp barýar-da. O sen jaý nomeriň bolmasa, köçäň ady bolmasa, sen şo taýk nädip zat iberjek? Ýa şo taýdaky ýaşaýan nädip zat aljak? Nädip bu dünýäň memesindäki demä integre boljak? Men elementar zatlar aýdýan-da. O ýoluny kanalizasiýasyny entek neme goýýan-da. Poçta. Işläp bu da bu. Be, abat adam ýykaýypdyrlar ol bir sapar. Ýeke de, men ýöne bir, bir bölegini alýan. Bulaň omrun, oprun demeleri sany, saçagy ýok özem şu halkyň gözüniň öňünde edýärler, şu halkyň eli bilen edýärler. Köpüsem şoňa neme? Ýa-ni şärik ýykylşy. Aý hawa indi ol jenaýatkär topardan ýagşylykdan Ýok, men neme Halmyrat şunyňda neme demzok, paýlaşamok. Men şu jenaýat topar. Ýok, halkyň durşy özi şo topary özünden çykaran. Ýok, şol kabul edýär. Hawa, kabul etsen çäriksin. Ne? Şolar ýalak ýagdaý. Ha, biz şol demäni halkyň gözüniň demesini açjak bolýarys. Durmuş size gerek, bize gerek däl. Şoňa düşünip bilenoklar da. O nadan bolanda da bu derejede bolmaly däl. O sowatsyz adamlar hem kän. Ýaňky Seljukly döwletini gurdular da. Näme şo olar Neme Oxford gutarp, Oxford ýa-da Harvard gutarp nemetdir gurdular şo. Adamda bir üşük müşük diýlen bir adam bolmaly. Ne? Halmyrat jähennemçiligi de Sapar aga. Maňa degmeseler bolýa jähennem. Ýok, jähennem bolsun. Ogul oňa degmedigi däl oň çagasy. Ýa özi näme näme bolanda da çagasynyň öňünde jogapkärçiligi bar. A biziň atlar nesil yzarlap gelýärdi Sapar aga. Biziň deň-duşlarymyz, biziň ene-atalarymyz şeý diýerdi, barma goşulma. Ondan olara okuwam ýok, bilimem ýok. Ondan biziň deň-duşlarymyz hem öz çagasyna şeý diýdi. Indi şu şo biziň çagalarymyz ýetişip indi öz çagalaryna zat diýip bilmän otyrlar. Aýtda ol gün biri. Men ne jaň edýän bol, oglum aýdýar diýýär, ularsam kakamyň ýanyna Türkiýä işlemäge gitjek diýip. Okamaga gitjek diýene. Şo gar iş etmäge gitjek diýip, kakasynyň işi. Onda şo şoňa razy bolsa, onda gulçulyga razy dälmi bu halk? Ýurduma topragam-a ýok. Töwerekdäkiler aljag-a ony, Sapar aga, bu beýle bereketli toprak, ýöne pohuny çykaraýdylar-a. Halkam şoň içinde, men halkyň ýüzüni ýuwamak bu meselede. Ýöne bir indi şol ýolbaşçy diýip göz öňüne tutulanlaram bir bir zat bar-da, indi harby terminologiýada Duşman daşyndan bolsa, şu oturan halk uruşardy, Sapar aga, ynanaý. Hawa. Ýöne duşmanymyz içinde bolardan, bu çaşyň gözüne sereden ýaly, bu bular haýsynyň ýakasyndan tutjagyny bilmän, bilýänem bolsa, aý başga biri tutsun diýip oturýardy. Indi öz etmeli işini ýa Hudaýyň üstüne ýükleýär, ýa ine garrylaryň üstüne ýükleýär, ýa iki sany ine şol orta çykan adamyň boýnuna dakýar. E, özi edesi gelenok. Nämeden bu ýaltalykdanmy, geleňsizlikdenmi, köp bilmişlikdenmi Sapar aga bu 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 kümsüklikmi men düşündirip bilemok halkymyzda şu zatlar ozal ýokda bizem ulaldyga şo ýurtda. Şunça sany negatiw häsiýet biziň halkymyzda ýokda Sapar aga şo döwür 70 60-njy 70-nji 80-nji ýyllaryň ýaşlarynda şular ýaly ýagdaý ýokdy men şoňa oturyp durup haýran galýan. Nähili beýle bolduk biz? 30 ýylda ýöne çaşaýda bu millet, gutaraýda. Gutaran eken, biz bilmän ýören ekenmiz, entegem ýurduň daşynda abatdyr da diýip, daş gabasyny görüp. Hawa, hawa. Açyp görüp, Pandoraň ýaşygy ýaly, içinde hiç zat ýok. Ýok, näme şu keňläp dur, porsap dur, çüýräp dur, gutaryp dur. Ýaňky ýollaň nemesiniň ýokdugyny ine üstüne gelenimizde aýtdylar. Neme? Hawa, köçäň adam ýok, ýoňuram ýok diýdi. Hindistanda şeý Ýeke sizde şondalyk diýen kän ýerde diýär. Şu täze çekilen köçeler hiç birini. Tövbe estağfurullah. Owganystanda köçe ýok. Baryp plan şäheriň ýa obaň ady tutulýar, onuň şoň içinde Gulamaly han diýseler şoň öýüni agtaryp tapyp poçtalýon şeýdip gowşurýar diýär. Biziňkem şoňa baraýdy öýdýän. Aý indi deňleşiberipdir. Näme Owgan, Eýran nemeleri görkezýärler ony şu Türkmenistanyň nemesi. E, olam şol eme-de, ýene e, şahsyýeti sylamazlykdan gelip çykýar-da. Oň hak-hukugy kemeldilýär. O poçta bolup, diňe poçta däl-de, ol o taýda saňa degişli hakyň gelýär, hukugyň gelýär, borjuň gelýär, salgydyň gelýär, informasiýaň gelýär. Durmuşa degişli hemme zat şol poçtaň üstünden gelýär. Indi onam aýyran bolsalar adresden, ýuridiski adres aýrylyp, sen eýýäm ölüň hatarynda-da o taýda. Neme, ölüm dälläni indi neme, bir umumy bir massa, biomassa ýalak, ýa ot ýalak bir zat adam o bir diri jandarmy, dälmi diýlen neme soraglara ýetýär-de. Bu adamyň edil beýle neme bolmaly däl. Ýa-ni 19 17-nji asyr däl-de. Ine, ýene bir zat bar Halmyrat aga. Ýa, gaty bir geň zat. Onam indi bile geldi, bile geldi. Aýdyp geçeli. Biz ana oglanlar bilen käte taryhy nemeleri yzarlaýarys. Ondan alty bir 600-nji ýyllardaky Osmanly nemesinde düýnüne Enderun diýip uniwersitet neme mekdepleri bar-da. O indi şo taýda okadylýan sapaklar bar-da. O matematikasy, geografiýasy, o ondan psihologiýasy mantyk diýýär-de. Şolar ýaly demeler bar-da. 1600-nji ýyllarda. Indi şu wagt Türkmenistanyň uniwersitetleriniň demesini şoň bilen programmasyny deňeşdirip görde. On şo bilim ýok. 600 ýyl mundan öňki bilim ýok Türkmenistanda. Şu gün ýok. Ya bu näme diýjek Halmyrat? Ya ýöne bolmazlygy bir şu berilmeýän bilimi alynýan paralar Ondan bilgisiz diplomlar bilgisiz diploma kär berýärler. Ýene de bu taýda da para berip kärini hem alýaň-da. Bu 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 nähili şagallyk Halmyrat meňe käte aklym alanok näme. Aý menem şoň ýaly Sapar aga. Oturyp gijelerine pikir edýän bi nähili beýle boldy. Bir öz ömür körzehillik üçin ýene-de pul töläp, dünýäň puluny töläp şo şu diplomy satyn alýarlar, gerekmejek zat gaty kagyz. Onsoň şo bilen bular adam bejerjek, kesel bejerjekler, inžener bolup bir zat durup proýekt etjekler, jaý saljaklar. Neneň edip bulary janyňy ynanjak keseliň bejertmek üçin neneň edip olaň guran jaýynyň içinde ýaşajak sen? Erti üstüňe ýykylmazmy bu zatlaryň hemmesi? Adamlar şu zatlara düşünmeýärmikä? Oturyp-oturyp haýran galýan menem Sapar aga. Indi biz belkem ikimiz indi bir bir ösen döwletde ýaşap otyrys-a şu şu zatlaryň bolmaýan ýa bolmajak döwletlerinde bir bir gara gara düýş ýalyk-da biz üçin Türkmenistanda bolup geçenler. Ýöne adamyň ömri ýeke, olar şu ýeke ömründe bir bir ýagşy ýa ýagty durmuşa ymtylmajak bolsa, onda näme o dünýede bir behiştde ýaşajakmy? Ýok, gep Ýewropada däl, Halmyrat. Biz biziň döwrümizde beýle zat ýokdy. Ýokdy-da, men şoňa haýran. Ynananaklar ony aýtsaň. Hawa. Şo başdan seret, ine ol Nyýazowyň döwri diýip alaýly-da, ine togsanynjy ýylda, 91-iň, togsanyň aýagynda, 91-iň başynda şol SSR ýykylmazyň öň ýanynda ol şol ministr Nury Baýram Sahatow diýen ol Türkmenistanda bilim ministri. We tribuna çykyp ýokary sowetden teklip etdi. On klasy ýatyryp dokuz edeli, a gyzlara ýedi klasam ýeterlik Sapar Ataýew. How, şuny zaldaky oturan deputatlar kabul etdi. Bizem bir dört-bäş sany deputat bir ola jöw-jöw edip, ol ýapyşan bilen olar näme el galdyrdy, geçdi gitdi. Karar şeý diýýärler. Etdilerem-de, indi seret bolýanda. A şoňa näme üçin halk dymyp oturdy? Bütin Türkmenistana ýaýrady-a şoň aýdan zady. O näme üçin sen biziň çagamyzy körzehin goýjak bolýaň? Git-de öz çagalaň körzehin alsyn. Ýok, oň çagalary hemmejigem ýokary bilimli. Ýurduň daşynda ýaşap ýör. Näme üçin özüňkini okadýar-da, halkyň çagasy okamaly däl? Näme üçin dokuz klas bolmaly, ýedi klas bolmaly? Gyzlara gerek däl, ýedi klas hem ýeterlik diýip, hakyt tribunadan aýdyp, Sapar aga. Ýalan gürrüň däl-ä bu zatlar. Galdyrsyn arhiwde dur-a. Onda ine şondan başlap şo taýda halk dymdy. Ondan bärem ine 30 ýyl geçdi ylaýyk. Onda ol bir dymdy soň instituty 2 ýyla getirdi. Näme ylym aldy olar o taýda? Hiç zat. A bu Lellimiň döwründe asla hiç zat ýok. Diňe o çäreden bu çärä ýaşlar. Ýene-de şonuň üçin sen oňa uniwersitete girjek bolsaň diýe ýurfaga 80 müňden 100 müň dollar aralygynda para bermeli. Näme okadýarlar? Hawa, şu taýdan çykan ýuristden biz nämäni hantama bolmaly? Şoňa şony bir aýdyp bersin millet. Diňläp otyrdy. Bagyşlaň biz gülýäs ol halkyň üstünden gülemzok. Jany ýanynyň bir gülküsi bar men şoňa janym ýan. Şu taýda şu döwletde şu milletlere aýtsaň hiç kim ynanmaýar. Siz näme nähili millet diýip soň o sorag belgisini goýýar siz bir sagmy diýip, sagdynmy diýip. Näme diýip aýtjak? Bar-da biziň durmuşymyzda şol zatlar. Hemme ýerde ýalan bilen ýeme e, para. Ýalan bilen para, para bilen peşgeş. Hemme işini şo bilen düzedýär. Bu maňa da ýazyp otyr. Halmyrat aga, şu iş tapyp berseň bolýar, gadyryňy biler. Men gadyrymy bilme, öz gadyryňyzy biliň. Çagalaryňyzyň, ýurduňyzyň, gelejegiňiziň gadyryny biliň. Men tut pyrçak. Ine, ine bolýan zatlar Sapar aga. Bir halys öwrenipdirler para bermäge ýa para almaga. Bir adam şekilli bir gatnaşyk edip bolar, arkalaşyp bor. Ine iki ýyl ikimiz işläp otyrys. Şuny geň görýärler. O arkalaşyp işleseň-ä bular häkimiýet paýlaşýar diýendirler-de. Ol beýlekileňki ýaly günde ine e, e, palça palta pyçak bolup urşup dursaň, ine siziň agzyňyz aldy diýýär. Nähili onda ortalyk? Nirde adamlar? Aýdyň bizem bir bilip galaly. Neme olara deme e, Halmyrat e, hiç üns bermeginiň, adyny tutmagynyň, o iň soňky sapar boldun şu taýda neme diýýäniň olardan neme Ýok, ýyl tamamlanýar-da, biz ýylyň jemini aýdýarys bolan zatlary. Geçen ýylda, şu üstümizdäki ýylda. Bir topar eme ýaňky kömelek ýalylar orta çykmadyk bolsa, belki-de şu zatlara düşünýän adamlaryň sany bir birnäçe dereje ýokary bordy. Her bir şerde haýyr bardyr, bähbit bolsun. O da ýaňky halkyň düşünmesi üçin, neme etmesi üçin täsir eder. Ýöne yza tesýär-de, edilmeli işler yza tesýär. Şo bar. Ondan ýene-de bir bir zat bar. Neme Halmyrat aga. O da bir geň zat. Ne ýa hökümede şoňa ynanan bolup aldanan bolýarlar-da. Umyt edýärler ýa-da şey diýeli. Ýa sözlerini indi o gowy zat etjek hökümet. O seni näme üçin gorkuzsyn? Saňa şu halka näme üçin ýa gorky salsyn? Sen näme üçin gorkar ýalak, titräp durar ýalak etmeli? Şol ikisiniň bir ýerde baglaşýan ýeri bar. Netiň düzüw bolsa, netimiz düzüw. Biz adamlar gorkuzyp ýöremzok. Gorkuz. Indi şol ikisi bir ýeri gelenok-da. Neti düzüw bir neme, halky näme üçin gorkyň aşagyna saklamaly? Näme üçin oň daşyny ýapmaly? Näme üçin ony bilimden, ýa bilgiden, informasiýadan mahrum etmeli? Ýapyp, dünýeden mah neme informasiýa gelmeginden mahrum etmeli. Näme üçin? Neti düzüw bolsa. Ol başdan hem netim erbet diýýär-de. Ýöne şoňa da düşünmedik bolan bolup, o men watanym, men nemem, o seň watanyň başga biriniň elinde. Seni gorkuzýan bolsa, oň neti başga bolmaly. O ta başga düşündirişiň gerek gel, hiç zadyň gerek gel. Ýok, şonda da aldanan bolýarlar da. Şu gowy bir zat ederler diýip. Odan bir ýyl, iki ýyl, 30 ýyl. O 30 ýylda 3 sanak nesil ýok bolup gidýär. Ýöne şu näme diýsegem Sapar aga, şu soňky bir ýylyň içinde birazajyk tendensiýa başga tarapa üýtgetdi. Meň pikirimçe, indi gorky aňyrky tarapa geçip başlady. Şol jenaýatkär topara tarap. Indi olar halkdan çekinip başlady. Sebäp ýerli ýerden aýdylyp dur, diýlip dur, adamlaryň ýuwaş-ýuwaşdan gözi açylyp başlandy, dünýä garaýşy giňeldi. Bu proses gidip dur. Mytdyllabam gidýän bolsa gidip dur, Sapar aga, bar zady bar diýip aýdaly. Ýöne ýeterlik däl derejede biz üçin, ýöne gidip dur. Indi şony görüp, olar indi ýaranjaňlyga ýalbarmaklyga indi halk bilen indi ýaňky şol gülüp bäm edip gepleşmäge başladylar. Flört, flört diýýärler bu. Hawa, hawa, flirtowat edýärler. Ozal şo halkyň öňüne çykyp aýdym aýdýan oh agtyklar bilen zady bilen gutarda bir ýyl bäri aýdym aýdan indi Gurbanguly bildi yzyndan ýetdiren. Indi şol ogluny ugradýar. Bazarlara seredip gelip, näme how, seň ogluň bazarkommy, Sapar aga, oň işimi, wise-premýeriň. Hany ol ýaňky şol islendik bazaryň Maryňkymy, Baýramalyňkymy, Farabyňkymy? Aýdym aýdyp bilýärmi Halmyrat? Hä? O ogly aýdym aýdyp bilýärmi? Bilmedim. Ýok, ýok, ýok. Ol iki sözüň başyny çatyp bilen diňe kagyzda okaýar. Ine, baryp şo etjekmiş, oň öň ýanynda-da barjak güni arzanrak haryt oklaýarmyşlar, it urşan ýaly halkam şony bir-birini basgylap, şo et aljakmyş. Ine, şo bilenem toý sowuldy gitdi. Bazaram ýok, hawa, bahalaram aşak düşenok, dollar arzanlaýar, emma bahalar galyp gidip dur. Onsoň bu görgüli baş halkyň ýaňky Türkiýeden ugradýan ýaňky dollar püçegem indi hiç zat alyp bolanok aňyrda olar dollary aşakladandan soň bahalaram galdy. E şuňa näme artykmaç bir aňrybaş kelleli ykdysadyýetçi bolmalyka Sapar aga? Men düşünip bilemok. Şuny hasaplap bilenaklarmyka barmakda? Ine, ine sen ne saýt sen haýranyň ulusy şu taý. Indem şony nämä taýýarlaýarlar? Ha indi şu ýyl geçse indiki ýyl ony öz ornuna goýjak. O akyl çaşa näme edip ýören, näme goýup ýörenini bilenok. Bilmän geçsin, bilip geçsin, biz üçin tapawudy ýok. Halk çydaýan bolsa ýene müň ýyl otursyn halkyň depesinde. Ýöne oýnalýan oýun şol. Ýene-de şuňa-da allanýarlar iki-ýeke eýýäm eme berýärler-de, mesaj berýärler. Aý, ogly şeýle durdy boldy, şeýle diýdi, hany, hany haryt getirdi, atasyndan gowy gördi, öz-özüni köşeşdirip ýa öz-özüni aldaýarlar. Ine. Ýok, dogry. Başga zat ýok. Diňe garnyny doýurmak. Bagyşlaň, diňe goýun öz garnyny doýurýar. Şo bilenem razy çopanlar. Siz indi şoňa, şoňa, şoňa kaýyl bol. Biz ho ynsan-a. Hany okuw, hany bilim, hany dünýä garaýyş, hany syýahat dünýä, türkmen. Men-ä haýran Sapar aga. Ýeke türkmene duşmadym. Şu 26 ýylda Ýewropada çagalaryny elinden tutup gelni bilen ol Ýewropany aýlanyp dynç alşa çykany. Görmedim men. Hiç ýerde gözüm düşmedi. Ol iki-ýeke baýyň çagasy boldy, bolmady meniň üçin parhy ýok. Ýöne bir şol öz ylymy bilen ýaşap ýörenem, ýa halal zähmeti bilenem işläp aýlyga oturan adam býujet işgäri bolsun, daýhan bolsun, men-ä görmedim. Onda nämä gerekkä bu bu dünýede näme diňe ezýet çekip, jebir çekip ýaşamalymyka? Ho biz orta asyrda Halmyrat aga näme şu öňümizdäki ýyl O şu gözlerindäki şu perde açylar, o biraz samimiýete de dolanyp geler diýen umyt bilen ne ýyl tamamlaýas. O şol ýaňky şo zatlara düşünmek o bir eşretiň gapysyny açan ýalak neme bolmaly, yrsgalyň gapysyny açan ýalak bolmaly. Şo zatlara düşünmän o Türkmeniň ýagdaýy düzelmeýär. Mümkinem däl. Görenem görgi bolmaly. Özüm soňky neme duragy geldiler-de. Bundan aňryk aňky poýuz relsi relsi sökülen aňryk ýöremeýär. Ola dogry. Ýa. O poýuzyň soňky nemesi, onam halkam özleri öz üstüne düşýänini etmeli. Her kimiň çagasy, çuwasy bar. Şolaryň gelejegi bar. Onam özleriniň gamyny iýmeli. Ýöne biri iýip ýörse bolmaz. O iş adamlaryň hem iş nemesi. Iş adamyň işi ýörýän däldir, ol görünip dur. Mümkinçilik ýok ata. O Bolmajak. Başlasaň hem batarsyň, öňküňi hem tapmarsyň. O da bardyr. Eliňdäkini alar, özüňem ýa türmä basarlar, ýa gaçyp Ýene bergili bolsun. Kän maňa şolar ýaly adamlar jaň edýän. Hemme zadyny ýitirip goýup gaýdan. Galanam ýitirer. Gazandym diýenem gazanmaz. O da şeýle. Şu adalatyň dikedilmedik ýerinde eşret bolan ýeri e, taryhda da ýok. Türkmende de bolmaly däl. Onuň ne şu durşuny dikelme mümkinçiligi ýok. Onuň aýna sereden, suwa sereden ýaly görünip dur. Şoň üçin ýaňky umytlarymyz ýerine düşer diýip neme diýäs, umyt edýäs täze ýyllarda. Iň bolmanda özüňde dolanmaga akylyň ýetmeli. Ýalanyň içinde uzak ýaşap bolmajagyny. Adamlar durşy bilen ýalan da. Halmyrat ine gürleşýän welin ýöne ýa samimiýeti ýok. Onda olar bilen işem edip bolanokda. Ol ýa kän bolanyň tapawudy ýokdur. Üç sanak bolsun, iki sanak bolsun. Ýöne samimi bolsun, müňe degerdir. Ol san bilen edilýän zat bu döwürlerde ýok. Onsoňam ýene bir zady belläp geçmeli, indi şu mal şu ýyldaky edilen işleri ýa edilmedikleri görüp şu analiz beremde men bir zady üns berdim Sapar aga. Adamlar ters orientir alýarlar. Maksady başga zatlaryň üsti bilen çözjek bolýarlar-da, öz arzuwyny başga zatlaryň üsti bilen ýetjek bolýarlar. Başga zat diýýänim näme? Ine halkara guramalar. Näme üçin bize Birleşen Milletler Guramasy kömek edenak? Näme üçin bize ýaňky OBSE kömek edenak? Näme üçin ynsan hukuklaryny goraýarlar edenak ýa saglygy saklaýyş bütindünýä guramasy sereden? Aý-how, biz özümiz özümize seretmesek, öz aladamyzy özümiz etmesek, kim gelip seň aladaňy etjek? Özüň şoň ugrunda göreşip başlaňda, ýa bir sepgide ýeteňde, ýa seň etjek bolýan işiňe şol guramalar, dünýä guramalary ýa başga halkara gurama görenden soňra, ine gel şularyň bir elinden çekeýin ýa kömek edeýin diýip, onam islese edip biler, islemese onam etmez. Eger häkimiýet seň eliňe geçjegini bilse, elbetde eder. Ýa barandan soň eder. Ol 100% sebäp gatnaşyk gerek-de dünýä bilen, daşary dünýä bilen. Ýöne şoňa düşünenok halkymyz. Biri edip bermeli ýa-da biz-ä ýatmaly, olaram gelip biziň hak-hukugymyzy goramaly. E kim etjek seň hak-hukugyňy özüň goramasaň? Halmyrat aga, ne olaň edýän pikirini aýdyp bereýin şu halkara guramalaryň nemesin. Hawa, kän işlediň, senem aýdyp ber Sapar. Sen ne ne türkmen edip aýdaýyn-da men. Sen çagaňa hiç zat etmeýän bolsaň, başga birine däl, öz çagaňa daşary ýurtly saňa näme kömek etsin? Sen öz çagaňa ede oňa. Başga bir näme üçin etmeli? Özüm ýedi derýaň aňyrsyndan biri. Ýa şol taýda oturan adamlar ýa kelle seňkije işlänok. Kimdir bilenok. Olaň elinden millionlarça adam geçýär-de. Köpüsem ykdysady näme bahana bilen daşary ýurda geljek adamlaryň nemeleri kän çekişilýär-de. Gowy ýaşasyň gelse öz ýurduňda et diýýärler. Ýok, elmydam diýlen şol ýurtda. Halkyňyz islemese oturyberiň diýýär. Halkyň özünden ses çykmaýar. Şonuň üçin e, daşary ýurtly guramalaryň, halkara guramalaryň demesi şodur. Ha, akyl berip biler, kömek berip biler, maslahat berip biler. O haýkuş diýip biler. Olaň diýenini, olaň etmesem hökman däldir. Sanksiýasy, nemesi ol ýa uly döwletleriň arasyndaky tüjär nemelerdir. Ol bize türkmene degişli däldir. Sanksiýa edenine, etmänine Näme, ýykyljak bolup duran zawudyň, fabrigiň barmy sanksiýaň aşagynda? Näme bolup gider? Hiç zat ýok. Topragymyzam aşorlap gider. Ol, ol fabrikalary işledýänlerem, gazanýanlaram özleri. Şonuň üçin o zatlaram netije bermeýär. Siz ýöne öz çagaňyzy özüňiz eýe çykmaly. Çaga siziňkidir. Ol tagt başga biriniňki bolany bilenem çaga seňki, durmuşam seňkidir. O şol görgüsini sen ýaşaýaň, seň çagaň ýaşaýar. Şoň aladasyny etmän, şol jogapkärçiligi özüňe alman, bizem kömek edip bilmeýäs. Ony aýdyp bilýäs. Baramyzda da özüň şonda alak bolsa saňa nädip kömek berjek? Adam durmuşyny käri, hünäri bilen üpjün edýändir. Şoň gaýraty, gudraty, bilgisi, nemesi bilen. Käriň, hünäriň ýok bolsa, seni biri eklemez-ä. Sen näme, başga biri eklemezmi? O döwlet diýen ad neme? Size, özüňe. O döwlet bermelidir diýä, döwlet etmeli diýä. Ýok. Döwlet sen, sen. Sen birini näme edip bilýän bolsaň, şony alak. Adam käri hünäri bilen, şu taýda hemme kişi käri hünäri bilen ýaşaýandyr. Hä, maýyp müjrüplerden başga, ne inwalidler bardyr. Onuň e, pensionerler bardyr. Onuň doga kesel çagalar bolýandyr. Olara başga mesele. Olara döwlet seredýär. Seretmelem, serederem. Ýöne eliň aýagyň sag, janyň sag. Ýaşyň şoňa gabat gelýär. Sen bereňe başga biri işläp sen eklemez. Biziň halkymyzda şo düşünje de bar-da. Olar ýalak nankörlük. Dinimizde de kabul edilýän däldir nankörlük. Biziň ýöne halkymyza düşünmeli zatlar gaty kän. Şoňa düşünmän, demetmän, bulara kömek edip bolanok. Halmyrat. Ine mesele şo taýda, ýaňky bu bir mehanizm bolup, bilgi bolup nädilýänini bilýäs biz. Ýöne biz şony etjek bolup, janymyzy orta goýup, baryp etmelimi size? Siz üçin. Beý diýseňem özüňizi ulumsy tutýaňyz diýýär Sapar aga. Diýmeseňem o biziň işimiz, seň işiň däl. Biz özümiz nähili tutamyzda. O. O degerimiz bardyr tutýan bolsak. Onu bir zat saňa bir zat etjek bolup ýene saňa ýaranmaly. Ne, o, o mesele de bar. Alma. O, o seni gowy ýaşatjak bolup saňa ýaranmaly. Ne. O eýtegem eliňden poh gelenok ondan. At dakmaly, ol erbet diýip bu. Dogry. Hem onda ýyly jemläýin şu taýda. Bolýar, bolýar. Halmyrat aga bu gaty neme ýaňky. Bu agyr temalar elbetde watandaşlar bizden hiç bir zady öýke-kine etmän biz görýän zadymyz, bilýän zadymyzy aýdyp otyr. Şu zatlardan ajam bolsa, süýjem bolsa biziň hemmämiziň e, oturyp netije çykarmagymyz gerek. Bärde hiç kime igenmegem ýok, hiç kime öýke-kine-de ýok. Biz öz başaranjamyzy Öz bilenjämizi edip otyrys, edersem, enşalla, bu ýoldan bize yza gaýtmagam ýok. Şu näçe çalt şu öňde goýlan maksatlara ýetsek, e, şonça bizem şat watandaşlar, ýöne halkyňam öz etmeli işi bardyr. Biz şo barada gürrüň edýäs. Biz bir otdelny, bir aýratyn adamlar barada däl-de, umumy halkyň etmeli işi bar. Umumyň içinde-de her bir adamyň etmeli işi bar. Ine, şo e, maşgala-da ýat Döwletiň birje kiçijek ömesi öýjügi. Şo taýdan başlanmasa onda uly öýjügi nädip guraly biz? Bu aryňkyýalykdyr-da öýjügem. Şeýdip emele gelýär. Onda näme Sapar aga, men-ä soňra özümem ýekelikde çykyş edip halky gutlan we täze ýyl bilen bolmasa ikimiz şu ýyl jemleýäs. Halka näme arzuw niýetiň bar bolsa aýt ine indiki ýyla. O täze ýylyňyz gutly bolsun. O şu aýdylan zatlardan arynyň arassalanyň o gelejegiňiz şo zatlaryň üstünden geçmek bilen gowulaşyp bilýär-de. Başga ýa ýokardan gapdaldan ýa-da daşary ýurtdan o kömek diýilýän zat hekaýadyr. O özüňiz öz aýagyňyz bilen, öz eliňiz bilen, öz akylyňyz bilen Şu zatlara düşünmelisiňiz. Şoňa da düşünmäge size de Allah Tagala akyl bersin, huş bersin, düşünje bersin. Ya, ben arzuw etjek zatlarym şol Halmyrat. Bor Sapar aga sag bol, Taňry ýalkasyn, eden arzuwlaryň üçin kabul bolsun. Arzuwlaryň her ýyl şo süýji arzuwlar edýäs, ýöne ondan bärem şo süýji arzuwlar süýjüligine galdy-da, indi 30 ýyl bäri. Belkem indiki ýyl o halkymyzyň bir gözüniň açyljak ýyly bolsun. O gözi açylsa-da diýmek maňlaýam açylar, ýolam açylar, olam düşnükli zat. Bolýa onda watandaşlar, şu gürlükçe hemmäňiziň öýüňize saglyk, sag oturyň, saglykda görüşeliň, Sapar aga size Taňry ýalkasyn. Sag bol, sag bol Halmyrat ildeşler sizem sag boluň, saglykda görüşeliň.